Hemen salam, men Akmaral, go'mya daylanız inşallah go'dur. Bugün size Türkiye'de nahil prava aldım, prava alan vaktım nahil kıyınçılıklar başımdan geçti. Ya da tapıp bilmedik cevaplarım, olary cevaplamana çalışacak. İnşallah size de bir peydası değer. Onun ama videonun kanı zordup durman, temamına geçelim. Prava alma için en esasatların birincisi sizin karar verip bilmeniz. Yani meninni pravan alacak deyip kararınızı vermeniz. Ondan sonra esas kıvatların birincisi pul, ikincisi doğru kurs saylamak. Doğru kursu saylamak hem en esas saatlerin biri. Onun ne için beylediğini yavaş videomda aydık geçecek düşünürsünüz. Ve ikinci de esas saatlerin biri hem pul. Men cemi berden Türkiye'den prava almak için 20.000 TL yakın pul çıkardım. Olaram nirde çıkya, nirlerde çıklayıcılar ettim. Olar var da aydık geçecek. Şimdi men prava almana karar verdim ve kursumu sayladım. Yani kursum nail sayladım. Men İstanbul'dan aldım pravamı ve İstanbul'da işleyen yerimde bir işleşim madi, olmana maslahat verdi. Menem şu yerden aldım, senem şu yerden alıp bilersin deyip övdü, maslahat verdi menem. Hem öye hem iş yere yakın bolan için gittim, ol kursa yazıldım. Gidenin de nemeler gerek yanında. Birinci bilen kimliğin. Ondan sonra E-Devlet'ten alıp bilersiniz. Öğrenci belgesi o gerek. Ve yanını bilen surata gitmeniz gerek. Bu suratta bular kiçik surat derler. Şular yali ulu suratlar gerek. Ulu surat alırlar çünkü. Menden ve başta yazılanınızda vermeli pulunuz. Şimdi men yazılan vaktim töleği 12.000 TL'di. Yani 12.000 TL'ni gönderdim. Yok eğer siz elinizde 12.000 TL yok olsa onu bölüp hem berip bilen yağdaylarınız bolya. Misal için 4'ü bölüp 5'i bölüp de berip bilen yağdaylarınız bolya. Onu siz baran kursunuz bilen gürleşmeli bolyanız. Şular yağdayınıza göre men misal için başta 5.000 TL'sini berip bilerin galanını bölüp berip bilerin deyip aydıp bilersiniz. Kävri yerlerde her derse baranlarında 1000 TL beryenler hem bolya. Başında biraz böyle onu berip aydın şon yal beryenler hem var. Siz hem öz yağdayınıza göre 10 yal berip bilersiniz. Men yani işleyenim için gönümöl uğraşmak istemedim. Gönü 12.000 TL'ni verdim. Ve bu her yerde 12.000 TL'ni biraz indirim yaptırman bilersiniz. Okuçu olanınızı aydıp bilersiniz. Ondan sonra öz insabına galya ol adamının düşürmegem size galya. Men birinci maňa 14 diýdiler, soň 10 käçeni düşürüp bildim men. Siz has biraz zat bolsaňyz, hani ısrarcı bolsaňyz, hasam düşürmeňiz ahmal bilemok. Men tamamen menki şolar ýaly geçdi. Ondan soň tölegimi yatırdım, hemme zatlarymı berdim. Biram hassahanadan rapor almaňyz gerek ya, saglyk raporuny almaňyz gerek ya. Oň üçinem men hususy hassahanalara gittim, ýakynymyzda hususy hassahana gittim. Döwletden belki alyp bolýandyr bilemok. Ýöne men hususydan aldım ve o rapor almak üçin 400 ýa-da 500 TL çykdy. Men onun üstüne hem gan grubumu bilmeýärdim. Eger siz gan grubuňyzy bilýän bolsaňyz çykmaly ahmal. Hem men gan grubumu öğrenenim üçin jemi rapor bilen birlikde 800 ýa-da 900 TL'm çykdy. Ondan soň onu hem berdim, saglyk raporumu hem dokumentlerimi berdim. Berenimden soň maňa bir SMS geldi. Dersiniz şul wagtda, şu sagatda başlayandır diýip ders ýagdaýyna hili bolýar. Ders prava almak üçin birinci başlayan bolsaňyz 2 sany egzamin bolýar. Birincisi yazılı ders diýip geçýär. Yazılıda şol yol hareketleri, yol düzgünleri, olar barada sorawlar bolýar.
onun üçün hem ayrı dersleri bolýar. Misal üçin bana SMS mesaj geldi. İşte şu günne saat 6'dan 10'a çenli dersiniz var. Ders cemi 10 gün toplamda 10 gün devam etýär ve 10 günün içindäki sagatlary siz özüňiz kurs bilen gürleşip haýsy sagatda goýjagyňyzy aýdyp bilýäňiz. Misal üçin men soranymda İstanbulda köp kişi işleyen bolan üçin işlän üçin akşam sagatlary boş bolýarlar. Oň üçin diýdi saat 6'dan 10'a çenli goýaldylar. Menem işleýänim üçin bolýar diýdim. Eger sizin günüň içinde ýerden boşluğuňyz boş bolsaňyz ýerden sagatlaryna goýdurup bilersiňiz ýa-da öýlen işte 1-den 2-den soň boşluğuňyz bar bolsa o sagatlara goýup bilersiňiz. Bu siz bilen kursun arasyndaky gürleşmeňiz. Yani öz boş wagtyňyz olaryň boş wagtlary şoňa görä size dersleri taýinlaýarlar. Ve cem 10 gün devam etýär ve günne 10 günne 4 saat devam etýär. Ve ol dersi dynanyňyzdan soň gidip tapag dynanyňyzdan soň hem bir ýa-da 2 hepde soňundan şol dersleriň egzamini bolýar. Ve o derslerde de toplam 50 san sorag bolýar. Ol 50 san soragyň hersine 2 bal berýärler. Yani 100'den sizin geçmeniz gereken balam 70. Yani 70 bal almanız gerekýär geçmeniz üçün. Ve bu soraglaryň bu ýyl üçün 2024 ýyly üçün köpüsi saglyk soraglary çykdy. İşte skora, ilk yardım sapaklary boldy. Çünkü kaza ýagdaýlarynda, awariýa bolan ýagdaýlarynda işte birinji bilen hassa görenňizde şolara näil kömekler edilýär. Olar barada köp soraglar çykdy ve bu soraglara men nähili taýinlandym. Birinji bilen sapaklary hiç birini galman gittim. Yani men size de berjek maslahatym galman gitmeňiz sebäbi gowy öwrenirsiňiz ýaly egzaminden geçip bilersiňiz ýaly. Men gittim hemme sapaklara gittim. Onuň daşyndan hem YouTube'dan çıkan her gün bir programma vardı. Çıkan soraglary her gün 50 san soragy görkezýär. O soraglara çalıştım, işte o soraglary, videolary gördüm. Ondan soň kursun bir programmasy bolýar, yani uygulamasy bolýar telefona. Onu yükleýäňiz we o taýdan kimlik nomeruňyz bilen giriş yapıp şo taýda hem egzaminler geçirilýär. Misal üçin 50 soragdan 50 sorag 45 minut hakyky egzamin ýaly, ýani hakyky egzamin däl, özüňiz barlak görmeňiz üçin bir egzamin ýaly zat geçirilýär. Ona öwren, işte ona girdim, o yerdäki soraglary çözdüm ve şol yerdäki soraglardan 90 üstüne ballary alýan bolsaňyz egzaminne hem siz inga 80 bilen geçip bilersiňiz. Men çünkü o yerdäki soraglara taýinlanan wagtym 90'yň üstüne alýadym ve egzamina giremde hem 88 bal aldım. Ve sizin egzaminden geçmeniz üçün näçe bal almaňyz gerek? Sizin egzaminden geçmeniz üçün 50 soragyň 35-sini dogry jogaplamaňyz gerek. Yani 70 bal almaňyz gerek. Eger 70 baldan aşagda alan ýagdaýyňyzda 68 alaýan ýagdaýyňyzda hem egzaminden galýaňyz we täzeden egzamine girmeňiz gerek. Ve egzamine girmek üçün birinji 750 TL ýaly pul tölemeňiz gerek egzamine girmek üçün. Eger de egzaminden birinji egzaminden galan ýagdaýyňyzda ikinji egzamine girmek üçün hem ýalňyşmasam 900 TL bermeňiz gerek. Eger ikincide de galyňyz diýeli 70 baldan aşağı galan ýagdaýyňyzda ýene de şol wagtda 900, ýene galsaňyz ýene 900, ýani jemi 4 gezek girip bilýäňiz. Eger 4 gezekde hem geçibilmedik ýagdaýyňyzda sizin dosýaňyz, faýlyňyz ýanýar. Yani täzeden kursa gidip
täzeden başdaky beren, misal üçin men beren 12.000 TL'mi 4 egzamine geçilmedik ýagdaýynda täzeden berip, täzeden ýazylyp, ders alyp, ondan soň geçmeňiz gerek. Oň üçin gowy taýinlanmaňyz, sapaklara gitmeňiz esasy bolup durýar. Ve şol videoları görmeňiz, gowy taýinlanmaňyz gerek. Ondan soň men birinji egzaminimde geçtim. Aýtışmaýal 88 bal aldım, geçtim. Inni dersler, yani sapaklarımız dynandan soň bizde 2 ýa-da 3 hepdeden soň egzamin bolýar. O egzamin hem SMS bilen size habar berýärler. Bir hepde öňünden SMS bilen habar berýärler. Şu sagatda, şu günne, şu sagatda gelmeňiz gerek. Barmaly ýeriňizi hem öller görkezýärler we size bir egzamina girmek üçin bir kurs belge berýär. Ol belgäni alyp hökman suratda egzamina gideňizde alyp gitmeňiz gerek we barjak ýeriňiz hem şol kagazda görkezýär, nirik barmalygyňyz. Ol hem birinji kimligiňizi, biram şol kursuň beren belgesini Almaniýadan çykarsaňyz sizi egzamina almaýarlar. Oň üçin hökman suratda akitmeňiz gerek we şol günde, şo sagatda barýaňyz, egzamina barýaňyz we o taýda siz hiç hili ýagdaýda telefon ýa-da göçürmek üçin kagaz ýanyňyza alyp bilmeýäňiz. Sizi gowy edip barlaýarlar we egzamin wagty hem kamera bolýar we hiç hili ýagdaýda göçürmek ýagdaýy bolmaýar. Inni sizi barladylar, egzamina girdiňiz. Ondan soň öňde kompýuter bolýar. Kompýuterda şol egzamini geçmeňiz gerek. Kagaz, galam oňýaly egzamin bolmaýar. Kompýuterden geçmeňiz gerek we kompýuter hem siz hakykatdan hem siz bolmaňyzy adetýär kontrol etýär. Kontrol edip dynandan soň hem bu malum aýdan ýagdaýyna, ýagny egzamina seretýän adam başlap bilersiňiz diýen ýagdaýyna siz o ýerden başlatýaňyz we 50 sany sonra 45 minut gitýär we şol 45 minut dynýança egzamin soraglary jogaplap ýetişmeňiz gerek we aýtışmaýaly 70 bal almaňyz gerek we egzamin ol minut dynandan soň daşynda egzaminiň, ýani şo geçen ýeriň daşynda şeýle makinalar bolýar. O ýerikem TC nomeriňizi ýazyp, näçe bal alanyňyzy şo egzaminden çıkan madyňyzy öwrenip bilýäňiz. Inni ýazyly egzaminden geçdiňiz. Ondan soň şo gün ýa-da ertesi gün size ýene SMS iýberýär kursuňyz. Şular ýaly egzaminden geçdiňiz. Inni geljek maşin dersleri üçin bizden geljek SMS-e garaşyň diýip. Inni hani ýazyly egzamini geçdiňiz, inni maşin sürüp görkezmeli, ol egzaminden geçmeli. Ondan soň maşin derslerine ähil bolýar. Maşin sürmek dersleri jemi 10 sany ders berýärler size. Ol dersler hem hepde 1 ýedek, 2 ýedek, 3 ýedek oňa kursa görä, molunyň boşlugyna görä, üýtgeýä oňa görä çagyrýarlar. Menki biraz birinji hepdemde 2 ýedek çagyrdylar, ondan soň 2 hepdede bir çagyrdylar, hepdede bir çagyrdylar. Biraz menki 10 dersim uzady. Yani bir hepde işte 1 ay 45 güne çenli uzady biraz. Ol elbette molunyň boşlugyna görä, maşiniň boşlugyna görä, oňa görä düzenleýärler. We öňündäki günü, barmaly günüňizi öňündäki günü jaň edip aýtýarlar. İşte ertir şu sagatda 7-den 9-a ýa-da aýtýarlar akşam 5-de görükde dersiň var, şu sagatda gelip ýetişmeli. Ýazýan diýip aýtýarlar. Siz oňa görä gelip bilýän bolsaňyz bolýar diýäňiz, bolmaýan bolsa başga güni geçirip bolýam diýip olar gürleşýär. Maşin sürmek dersleri nähil bolýar. Maşin sürmek dersi jemi 10 sany ders berýärler. Ýani o dersleriň biri hem şol belli bir yer belirleýärler. Şo taýda size maşin sürmäni öwretýärler. Şo ýerde aýlanyp, ýani krug tamamlaýaňyz bir krugy we şo hem bir dersi pasaplanýar. Ýani bir krug bir dersi pasaplanýar. Ol dersin içinde, şo krugyň içinde nämeler bar? Oň içinde birinji maşiny işte nähili ýöreýän zadyny öwretýärler. Ondan soň paralel park var. Ýani maşiny ýandykdan
park etmeli. Ondan soň birden durma, yani gaty maşyny biraz çatlaşdyryp sürýän, ondan soň birden durma, yani öňe maşyn çykaýan ýagdaýyna, adam çykaýan ýagdaýyna birden durma. Onu görkezýärler. Ondan soň L-park, yani maşyn diklikden park etmek var. Ondan soň hem yani maşyny durdurup, yani yokuş yerlerde, eğimli yerlerde maşyny ýöretmek o var. Biram maşyny ıýlykdan sürmek, 25 metr ıýda sürmek. Bir çizgi berýärler, çizgiden çykman 25 metr ıýlykdan sürmek. We şular bar derslerde, şulara öwretýärler. We egzaminna hem şol maşyn sürmäni öwrenen ýeriňizde, şol ýanky zatlary öwrenen ýeriňizde egzamin aýny ýerde bolýar, şowur ýerde bolýar we ýanky aýdan zatlarmy siz bir-birden park edip görkezmeli, ıýlykdan sürüp görkezmeli, yokuş kalkış, yani ýokol tümmek ýöredip görkezmeli maşyny. Şolaryň hemmesini egzaminne hem görkezmeli bolýaňyzda bulary derslerde size öwretýärler baştan başlap. Eger hiç maşyn sürüp görmedik bolsaňyz, yani men özüm hem maşyn sürüp görmedim, birinji gezek şol derslerde birinji gezek maşyna oturdum we sürüp gördüm. Birinji bilen size göni maşyndan başlatmaýarlar, bir simülatör dersi diýip bir ders var, yani maşyn oyuncak ýaly bir maşyn bolýar. Ona oturdup görkezýärler. Ondan soňky dersleri hakyky maşyn bilen sürmäni öwretýärler. We kurs seçimi başda iň esasatlaryň biri geçdim. Onam üçin bu hem maşyny sürmäni öwretýän muallimim üçin esasy zatlaryň biri. Sebäbi muallimler gowy öwretýänleri bar, gowdal öwretýänleri var. Yani hiç bilmeýän bolsaň kynlyk çekýän baştan. Men hem kynlyk çekdim, ýöne men muallimim gowy duşdy. Eger käbir muallimler gowdal duşup bilýär, mysal üçin bir zat ýalňyş edende gyýgyrýanlar bolup biler, ýa-da diňe sen edibilen ok, şu zady sürübilen ok, sen eýle, sen beýle diýip duran bolsa, gowy öwrenip bilmeýäňiz. Oň üçin siziň kurs saýlamaňyz, muallim saýlamaňyz esas zatlaryň biri. Siz öňünden sizden öň alan dostlaryňyz, joralaryňyz bar bolsa, şu kurs nähili gowmy, muallimler gowmy diýip soramaňyzy size maslahat berýän. Çünkü maşyny öwrenmeňiz üçin muallimler esas zatlaryň biri. Ve men hem hiç maşyn sürmäni bilemokdum. Birinji gezek şu taýda öwrendim we videolary görmek hem peýda berýär. Misal üçin YouTube'da men misal üçin İstanbul'da Giyimkent, Tekstil kentde geçti zadymyz, egzaminimiz hem derslerimiz. Şoňa YouTube'a ýazdym, Giyimkent, Tekstil kent, araba sınav tanıtımı, güzergah tanıtımı diye ýazdym. Yani şol maşyn sürýän ýeriňizi tanıtımyny görkezýän videolar bolup biler. Yani siziň öz geçýän, ders geçýän, egzamin geçmeli ýeriňiziň videolaryny mundan öň çekip oklan bolmaklary ahmal, o ýeriniň adyny ýazyp şo ýerden tapyp bilersiňiz. Men dip tapdym, 5, 6, 10 ýazek zat gördüm we şo ýeri hem özüňizde kelläňizde ýat tutmaly bolýaňyz. Hani egzaminiň geçjek ýerini, maşyny sürmeli ýeriňizi yarım saat, 20 minut zat gitmeli bolýar, sürüp gitmeli bolýar. Onu gitýän ýerleriňizi özüňiz bilmeli, egzaminine ýat tutmaly. Yani size sağa öwrül, çepe öwrül diýip aýtmaýarlar, oň üçin ýat tutmaňyz üçin sizden öň video çekip YouTube'a atan bar bolsa ondan peýdalanyp bilersiňiz. Maňa şo YouTube videolary has gowy kömek etdi. Ondan soň muallimler kömek etdi. Ve men egzamina girmeden öň işleýän ýerimde başlygymyz bardy. Onuň bir tanşynyň maşyny bar eken, oňa diýdim, men şulary ýaly 1-2 saat siz maňa öwretseňiz, men size benzin puluny ýa-da bir belli bir tölew төлesem, siz maňa öwretip bilersiňizmi diýip
egzamine girmeden bir hepde öňünden aýtdylar da egzaminiň boljak wagtyny ondan ona soradym. Olan bolýar diýdi. Şol maşiny bilen başga bir nemede alanyna sürmäni öwrendim we maňa uly peýda etdi. Çünki men ondan hiç ýyl maşyn sürüp görmämsoň biraz kynrak gelýärdi. Eger siz hem kynçylyk çekýän bolsaňyz daşyndan hem şolar ýaly edip zat edip bilersiňiz, öwrenip bilersiňiz, birine haýyş edip tanşyňyz, zadyňyz bar bolsa eger yok men kursa haýyş etjek şol 10 dersiň daşynda da maňa öwretsin diýseňiz hem az wagt berýärler, yarım saat wagt berýärler, hem beýleki başga birine haýyş edeniňizden 2 hisse puluny soraýarlar. Misal üçin men bir 2-3 saatlyk maşyny sürdüm, yani öwrendim daşyndan, kursuň daşyndan ve 500 TL verdim, haýyş etdim, bolýar diýdi. Eger men kursa gitsem, giden ýagdaýymda, soran ýagdaýymda yarım saatyna yani 1000 TL ýakyn pul tölejökdim. Oň üçin başga birine haýyş etdim. Siz hem ony haýyş edip bilersiňiz. Maşyn sürmek dersleriniňizde ynandan soň size ýene de bir hepde öňünden SMS gelýär. Şu günne, şu sagatda şu ýere gelmeňizi haýyş etýäs. Egzaminiňiz bar diýip SMS gelýär. Inni egzamin günü geldi. Siz birinji bilen kursdan berilen kagazy alýaňyz, yani belgäni, giriş belgenizi, belgäňizi alýaňyz. Ondan soň kimligiňiz ikisini alyp egzamin günü egzamin ýerine barýaňyz. Yani 10 minut, 20 minut öňünden barmaňyz has gowalar, sebäbi 5 minut eger gijag alsaňyz hem siziň egzaminiňiz yani iptal bolýar, aýrylýar, egzamine girip bilmeýär, gijag ýagdaýyňyzda. Üçin öňrek barmaňyz maslahat berýän we egzaminna sizden daşary size maşyn sürmäni öwreden molumunuz, ondan soň ýanyna da Milli Eýitim Müdürlüginden gelen 2 san barlagyçy, yani komissiýon bolýar, yani jemi 3 kişi gelýär sizi görmek üçin, maşyn sürüşiňizi bilýäňizmi, bileňiz okmy onu görmek üçin. Olar gelýär. Ondan soň başda işte maşynyň öňünde, kaputunda nämeler bar, arka bagajynda nämeler bar, olary soraýar, olara aýtýaňyz, tekerlerini barlaýaňyz, içine girýäňiz, soň başlap bilersiň diýen ýagdaýynda başlaýaňyz we birinji bilen paralel parky ýerine ýetirýäňiz. Ondan soň birden durma, ani durma, onu ýerine ýetirýäňiz. Soň maşyny 25 metr ýyza sürüp görkezýäňiz. Soňdan L parka gelýäňiz, L parky maşyny park etýäňiz. Ondan soň şol yokuş kalkış, yani şeýle yerler bolýar, ýokary kalkýan yerler bar, o ýerde maşyny sürýäňiz. Ondan soň şol başlan ýeriňize maşyny getirip park etýäňiz we siz hemme zady dogry dürüst ýerine ýetiren bolsaňyz siz egzaminden geçýäňiz. Yok, eger maşyny sürüp barýarkaňyz, misal üçin birinji parkda park edip bilmediňiz, yani her ýerde şeýle dubalar bolýar. O dubalara degdi, maşyn degdi, çarpdyňyz. Siziň egzaminden galýaňyz, size ýanyňyzda oturan barlagyçy komissiýon aýtýar, egzaminden galyňyz, ýyza geçip bilersiňiz diýär. Siz ýyza geçirýär, başga biri maşyny alyp dowam etýär. Eger şol ýerde maşyn sürüp barýarkaňyz, sizi maşyndan düşürse, başga birini hani minirse, sizi ýyza geçirse, siziň egzaminden galanyňyz bolýar. We egzaminna hem jemi ýazyldaky ýaly 4 san hakyňyz bolýar. 4 gezek girip bilýäňiz. Birinji egzamina girmek üçin 900 ýa-da 950 TL tölew bermeli bolýaňyz kursa. Ondan soň birinji egzamina girdiňiz, geçip bilmediňiz. İkinji egzamina girmek üçin şu wagtky 2024-nji ýyl barada aýtýan, soň belki 2 ýyllar has artmak ahmal. Birincide 950 TL töleýäňiz, ikincide 2500 TL ödeýe töleýäňiz, üçüncüde de şolar ýaly, ikincide geçmän, üçüncü aýda girseňiz ýene 2500 TL, dördüncüde de şonu töleýäňiz. Eger dördüsünde hem geçip bilmedik ýagdaýyňyzda egzaminden
täzeden hemme sizin şu wagt içeni tölen tölewlerini çykdaýjylaryňyz bar puçolya täzeden kursuňyza tölew töläp başdak tölen 12.000 TL'ňizi töläp täzeden başlamaly bolýaňyz. Onuň üçin 4 egzaminiň birine geçmeňiz esasat. Eger 4-ünden hem geçirilmeseňiz täzeden baştan başlamaly bolýaňyz. Onuň üçin kurs derslerde öwrenjek bolun ýa-da başgalaşyndan tanışyňyz bar bolsa öwrenjek bolun, öwrenmäne çalışyň, videolary görüň. Olar hem kän kömek etýär. Men esasen hem kän videolary gördüm, YouTube videolaryny gördüm. Olar has kömek etdi, muallymyň öwredenleri kömek etdi. Şeýdi. Men birinji egzaminimde geçdim. Ondan soň egzamini geçenimizden soň ertesi günü ýa-da şo gün size egzaminden geçdiňiz diýip SMS gelýär we ondan bir küçük gün geçenden soň hem size geçeniňiz barada işte sertifika kağıt berýärler, sertifika. Ol sertifika bilen hem siz kimlik ýani sürücü belge kartyny alyp bilýäňiz, şunu alyp bilýäňiz. Muny almak üçin hem SMS gelýär, şol sertifikaňyz taýyn alyp bilersiňiz diýip siz onu kursdan gidip alýaňyz we ol belgeni alanyňyzdan soň nüfus we watandaşlyk işlerine ýani size en ýakyn nüfus watandaşlyk işlerinden rendew alýaňyz. Onuň üçin hem internetden nüfus we watandaşlyk işleri rendew al diýip o ýerden alyp bilýäňiz we ondan öňürtü rendew alanyňyzdan soň Ziraat Bankasyndan bu kimlik karty almaňyz üçin tölew geçmeli bolýaňyz. B sınıf üçin men bu karty almak üçin 5165 TL ýalňyşmasam Ziraat Bankasyndan o tölew geçdim. Ve öz adyňyza Ziraat Bankaňyz ýok bolsa başga biriniň hem ýani Ziraat Bankasyndan geçip bilersiňiz, kimligiňizi, TC-ňizi ýazyp girip bilersiňiz. Hem tölewiňizi geçeňizden soň dekonduna ýanyňyz bilen alyp gitýäňiz. Ýani telefonuňyzda surat tutursa da bolýar. Ondan soň rendew alan günüňiz sagadyňyzda şo ýerek barýaňyz, ýani kursdan alan belgäňiz. Ondan soň Ziraatdan ödändiňiz barada dekonduňyz telefonuna durýar. Şolar bilen barýaňyz, kimligiňizi hem alyp. Ondan soň olar sizi görýär, gözlerini geçirýär, ondan soň onaýlaýar we siz öz gelmesini şol kimligiňiziň kartyň, sürücü belge kartyň gelmesini istediňiz ýeriň adresini berýäňiz. Adresini bereniňizden soň bir hepden içinde şol adrese gelýär. Ýani maňa bir hepden içinde geldi. Bu şäherden şähere üýtgäp biler. Ýani başga welaýatlerde bolsaňyz, İstanbul daşynda bolsaňyz üýtgeme ahmal. Menki şol bir hepden soň bellen adresime şular ýaly kamerdiň içinde belgem geldi we şu wagt maşin sürmäge taýyn, ýani problemasyz maşin sürüp bilýän. Men inni maşin prawasyny aldym we şu wagt hem motor prawasyny almak üçin derslere gitýän. Biz berde Türkiýede prawa alan ýagdaýynda motor prawasy aýry, onu hem aýry almak gerekýärmiş. Men käbir dostlarymyza soradym, Türkmenistandan alan ýagdaýynda hani prawaň ýany bilen motoruň prawasy hem gelýän eken, ýöne Türkiýede ol aýry berilýän üçin men ýene motoruň prawasyny almaga karar berdim we şu wagt derslerine gitýän. Eger size o arada hem video gelmegini isteseňiz, men motoruň egzamininden geçenimden soň eger tesbirlere ýazyň, men o arada da gysgaça video çeken. Inni size berjek maslahatym, eger başarsaňyz İstanbuldan prawa almak. Çünkü İstanbul'da hem adam kän hem maşin kän, onuň üçin maşin sürjek ýeriňizde hem maşin kän bolup biler, hem adamlar çykyp biler. Maşinler esasen hem her ýerden çykýan. Misal üçin men egzaminimde men sağ tarafa geçecektim ve sağ tarafımdan maşin geçip gitti. Yani aslında çep taraftan geçmesi gerekti. Şolar ýaly maşin kän bolan üçin käbirler hem düzgün ýerine ýetirmän bolanlar üçin problemalar çykyp
biler. Onun için eğer başka şäherlerde okuyan bolsaňyz, başka şäherlerden okuyan ýeriňizden alyň. Men misal üçin Burdurda okuýardym, okuyan wagtym albilýärdim ýöne. Almadım, okuwymy dynanymdan soň bäri İstanbul'a işlemäne geldim, bärden aldım we käşke Burdurdan alsadym diýdim. Çünki hem okuyan ýeriňizde iň bolmanyna tanışlaryňyz bolýar, joralaryňyz, dostlaryňyz ýa maşin öwredäý diýip bilýän joralaryňyz, tanışlaryňyz bolýar. Ýene bir berjek maslahatlarymyň biri prawany hökman alyň. Esasanam gyzlar üçin değişli. Yani men maşin almaryn, ulanmaryn, biderek almaýyn da diýip düşünmäň. Belki wagtyň geçmegi bilen maşin alarsyňyz, belki bir ýerde gerek bolup biler. Hökman alyň, almaňyz maslahat berýän. We bir adam bolsa prawany alanyňdan soň özüňe bolan anamyň artýa, özgüvenli hissetdirýär. Yani videonu bäri geçen görenleriniz bağ bolsa köp sağ bolsun aýtýan. İnşallah size peýdasy teger bu videonun yani peýdalanyp bilersiňiz. Ve şular ýaly videolaryň gelmegine isteseňiz tesbirlere ýene-de ýazyň ve maňa da kömek bolmasy üçin like bassaňyz beýenerdim. Onu näme özüňize gowser ediň. Sağ olun.